Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Merhaban doğanlar, ata-babalarymyzyň ýyly döwletgeleri bolsa, bagyşy bilen ozan ýerler diýişýärli. Azatlyk radiosu bugün Dünya Türkmenleri gepleşiginde dinleýijileriniň maşgala gojaklaryna, dürli ýurtlarda ýaşaýan dünya türkmenleriniň bagyşy ozanlaryny getirip, olar bilen bagyşçylyk sunmaty howp hassynamy diýen tema esasynda Eýrandaky we Owganastandaky türkmen diasporanyň arasynda bagyşçylygyň häzirki ýagdaýyny, onun geljegini we döwrewap aýdymsallaryň bagyşçylygy ýetirýän täsirlerini el alýar. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü mehmanlary Eýranyň Horasan sewtiniň Türbetçam şäherinde ýaşaýan Salur türkmenleriniň tanymal bagyşçysy Gulam Salur, Owganastandaky türkmenleriň sunmat höwetçiňi dutarçy Muhammed Selim, türkmen aýdymsal sunmatyny öwrenýän tanymal sunmat işgäri Sultanna Sazanna hem aýdymçy Türkmen sähraly Perhat Rumdaglar. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan döwlet baýlary. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigiň bugünkü temasy bagyşçylyk sunmaty howp hassynamy. Ata-babalarymyzdan Sahy jepbar dutaryny eline alanna akan suwlar durýar diýen ýaly sözler köpeşdik. Dutar diýilende şükür bagşyaly kinolarym ýada düşýär. Bagşy bilen dutary bolsa biri-birinden aýyrmak mümkin näl. Olaryň ikisem türkmenleriň milli baýlygy. Eýranyň Türbetçam şäherinde ýaşaýan Salur türkmenleriniň arasynda bagyşçylyk sunmadynyň häzirki ýagdaýy geljegi barada meşhur Gulam Salur bilen söhbetleşip geçirýäs. Gulam akka, şu Eýrandaky türkmenler diýilende öz bagyşy sazanlary bilen meşhurluk gazanan Türbetçam ilki bilen ýada düşýär. Indi şu Türbetçamdaky türkmenlerimiziň arasynda bagyşçylyk sunmadynyň häzirki ýagdaýy nähili? Siz şoňa nähil baha berýäňiz? Türkmenlerimiz aýdymsalyň müştary, ene tölemen ýaşlarymyz var. Aramızda toylarymyzda zaten aýdymsal etýärler. Tölemen hemmesem elleri ýeňil, sesleri gowy, näşeler dutar öğretýän. O zaman bildigimden şu kadimi Türkmenin halk aydımlarını öğretip berýär, öz bildigimden. Gulam akka, ine bagyşçylyk ösýä, bagyşçylyga üns berilýär diýdiň Türbetçamdaky türkmenleriň arasynda. Onda bir bagyşy, şu bagyşçylyk käri bilen maşgalasyny etläp bilýärmi, güzeran görülýärmi? Türbetçamda soradyň. Biziň aramyzda döwri bagyşçylyk bilen biz çaýgaçy eklemäge döwri niýetemizden ýok, çömbelerimiz ýok. Her kimin öz käri we öz kärini ýene Türkmenin çok köre gajından gelýän dutaryny aýdymny bir geçirmejek bolýarda, onun güzeran görenin diýip bir niýet eden oklar. Ýok, güzeran görjek bolanyny görüp bolmazmy? Girdeýjili dämi? Ýok, bir taýda oňa kämir halk ýok. Agrak bizler o zaman biz de hemmemiz öz biri-birimiz toýlarym çağırlyk bir zat bersin diýip baramyza her kimden eçilse şonalýar. Gulam Salur bagyşy beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem taňry ýakazyn, toýuňyza gaýtyn inşallah. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigiň bugünkü temasy bagyşçylyk sunmady howp hassynamy. Dürli ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň wekilleriniň gatnaşmagyna taýýarlaýan bugünkü gepleşigimiziň mehmany Owganastandaky türkmenleriň wekili, dutarçy Muhammed Selim. Muhammed Selim, gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ olun. İlki bilen emre dinleýijilere gyrgyn ýörekden salamlarymı gönderýän. Muhammed Selim, ine soňky döwürlerde şu häzirki zaman aýdymsallar has köp ýaýrap başlady-da. Häzirki zaman aýdymsallary şu türkmeniň bagyşçylyk sunmadyna nähil täsir ýetirýär? Sen nähili garaýşda şu temada? Türkmen sanaty ýitip barýar Owganastan durumunda, Owganastan türkmeni arasynda diýen. Näme üçin ýitip barýar? Şoň sebebi näme Muhammed Selim? Ben şimdi 35 yıldır bizler iş uçlarda aldık.
Hususan Türkmen halkına ulu täsir etdi zatlar. Türkmen milleti köp ýa-da almasına sebäp boldy şol uruslar diýen. Uruslardan. O şol ýa-da alan milletin hem zat elinden gitýär ekeni. Muhammed Selim, inni şu owan sanaky türkmeniniň arasynda türkmeniň bagşyçylyk suňudynyň ýitip gitmeligi üçin bir dutar hökümine sen pikiriňe görä näme edilmeli? Näzilde bir dutar kürsünde ele zat ele türkmeniň kültüri elden gitmedigi üçin dosýarlardan bir zatlar toparlaly bir 3-4 sanaktyrylar kireýärli. Bula elimizden gitýän bir adam egitýän men muny. Muhammed Selim, ine käwür gurrunlar amma meselem häzirki zaman aýdym sallary halk sallarynyň bagşyçylygyň ýerini alyp barýa diýäle. Şolam dogrymy? Şeýle täsir barmy owan sanak türkmeniniň arasynda? Ulu täsiri bar onuň. Sawol Muhammed Selim, owan san türkmenleriň arasyndan bize beren maglumatlaryň üçin taňry ýalkasyny taýjy bol. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigiň buňky temasy bagşyçylyk sunudy howpasynamy. Erandaky türkmenliň ady belli sunudy işgäri Ferhat Rumy. Ferhat Rumy, Dünýä türkmenleri gepleşigimize hoş geldiňiz. Sag bolun, salamat bolun. Ferhat Rumy, inha siz döwrewap häzirki zaman aýdym sallary bilen gyzyklanýaňyz, şeýlemi? Howa, bir eden işlerim var. Bunları häzirki sallary bilen ritim blog diýen, ýani türkmeniň muzykynda bir-birine gatnaşdyryp da hem dutardan hem gojagyndan hem de kana diýen organdan haýyrlanyp da bile gatnaşdyrmakçy bolup, Türkiýe Iran üçin nol işlerken etmemi bulak degelim salar sarıgyň ýoluna biraz şol ikisini gatnaşdyryp da biraz göreýin nähili bolýar. Ferhat Rumy, ine diýilýär, häzirki zaman aýdymlary şu türkmeniň gadymdan gelýän klassiki bagşçylygyna, halk aýdymlaryna bir hili oňaýsy täsir edýär. Döwrewap aýdym sallar öňe çykýar, türkmeniň bagşçylygy howpasyna ýaly, ýitip barýan ýaly gurrunlar edilýär. Siz şoňa özüňiz nähili baha berýäňiz? Bol aýdyl ýana biraz kelemde ýalananda dogry o ýitip barşyna diýsen, ýani köpçülik kulak asana. Ine gojalan adamlar, ola karrak adamlar ýa düşünýän adamlar kem köpden olar kulak asýar. Ýaş oglanlar biraz ýanky daşar ýurdun muziklaryna, höwäsler ba olar kulak asýar. Men diýjek bolýan şol Awropanyň Iran musigiňi goşdylar, özbeklerim goşdylar, tajiklerim, olaryň bularyň has ýanky türkler, Azerbaýjanlylar goşup da oňa kem üstünlüğün kazandylar. Men ýan şu bolsa bir halk sarlamary biraz kem bular goşdyk. Oňa mararyn Döwrewaplaşdyrmaly ýaňyzmy türkmen aýdym sallary? Hawa bir az ona bilen biraz goşdyk. Türkmeniň halk sallary düşünmegi beter diýin. Bilim ýaşymyzdan diýin. Ýaşymyň wagtdan ýok onu bir düşünipken bilen okla beter bay bolan saňam diýin. Onam muny barahym şol aýdyjak bolýan süýjre arasynda goşup da ýanky Awropaň sallarynyň ýanky gitar bolanlar, ýani piano bolanlar bular goşup da gowgula gaslarym ham diýär. Ferhat Rumy, ine siz Türkmenistan tarapyna gelip hal urundan işleýäňizde, eýsem beýleki ýurtlarda ýaşaýan türkmenliň arasyndaky aýdymsal sunudynyň häzirki ýagdaýyna we geljekdäki ýagdaýyna siz nähili baha berýäňiz? Men Türkmen ada gelende Türkmenistan adam görünmüň içi. Türkmenistanda indi şol türkmen muzykyny öň köprek kulak asaty, aý mekanym kulak asparmak, näme diýsene, bolup başyn kän sevmeýän, özüm dogry halamaýan, öň ýerde orada beter gowgula asaty, gowy bar ýa-da ýani Türkmenistan aýry ýurtlardan demräge de bar ýa-da bilmeýän, köplençe türkmeniň ýanky sahy şeýle baýan bolsa, garet çok bilen geçiren sen köplençe başga aýry ýurtlaryň sahlaryny çalyp da bar, pul çykarmakçy bolýarlar. Şoň üçin kän türkmeniň halk sahylaryny kän işlerden Türkmenistandan kän ýok kan diýen, Awropa sahylaryny çok sahylaryny kän öňe barýan zat göremeýän, dogryny aýtsam. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşiginde bugün bagşyçylyk sunuty howpasynamy diýen tema boýunça Iranyň Horasan Sewitiniň Türwetçam şäherinde ýaşaýan salyr türkmenleriniň tanymal bagşysy Gulam Salyr, owan sanaky türkmenleriň sunut höwetçiňi dutarçy Muhammed Selim, türkmen aýdymsal sunutyny öwrenýän tanymal sunut işgäri, şol sanyna sazyny hem aýdymçy türkmen sakraly Ferhat Rumy dağlar bilen geçirilen söhbetleşiklerimiz dinlediňiz. Mehriban doganlar, Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryna sizem öz türkmenligiňizi tanadyp, olaryň meselelerini gün tertibine getirip, dünýä türkmenleri bilen gatnaşyp duruň. Habarlaşma üçin biziň elektronik hat salgymyz, hat e-mail belligi azatradio.org. Hormatly radio dinleyijiler, şeýle-de gepleşiklerimizi azathabar.org internet sayfasından Azatlyk Radiosu adly Facebook we
Twitter, sosial ulgum sahifalarymyzdan ýydarlap durun. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryna sagamaňaly.